Soňlanmayan hekaye. Geçti olsun hamdağı. Yağdaları kovmu. Bilemok aydayan zatlara yok. Hiç kim iştahat aydan yok mu? Hiç kim yok mu? Ulu etbakçılık. Ol Ömer var deyip gitti. Ömer olsa öyde yok. Şu at bolsa hastahanada İsrail ile çekeleşe. Ömer'in bir yerde surat çekip oturandır. Bahar Korcun. Şu taak getirilen küçük kıyır. Ne el yağdayı? Aydı bilemek, olur yalık tiyarim yok. Lukman bilen gürleşin. Lukman çıksın la onunla. Bir zat açsın la. Koşuş kalk. Ha işleyeceksin, gel otur. Kaka, bakarın yağda kovmu. Sen nerede oldun? Neyim şu döyde geldin? Sen ne soruyan? Kaka, bakar kovmu. Kovsuran olma Ömer. Sen daşardan tep yörkan bakar sen yanı geliptir. Nerede oldun? Men bakar görmen ağam. Sen bakar görmersin. Düşünsene, men bakar görmeli diyen. Kımın çek. Bulaştırma kan git şehirden. İstemin. Yetedin. Ünkedeniniz ağız mıyız? Bu yerde bir sesiniz kesin. Bir yerde kıyıkışman. İçinne cigiyiniz yatır. Sizin can yal cigiyiniz. Ağda çıkan mosa sıylanınız bolsuna. Kıydım ağırda ölüm yastığına yatır. Men morsa berdi. Elim kolum dağılgı. Edip bilen zatım yok. Sakin ol. Dayı koşuş. Geçecek. Yok lan geçir. Kudayım kömöğüyle geçir dayı. Bular satır. Son olsa her kim öz yolu bilen. Satmak olmaz. Adamlar köşeşeyense bulur yığınak koyuyor. O diyenin bolmaz. Bir giden zada başım soktum. Onu ne edecek? O çünteki dergara satacak mı he? Barsat pulun almakın tutup ekidip tutağana dıkarlar. Asıl pul karasını görmeyincik geçersin. Oğdanlık üçün oğladık bunları. Neyim üçün bulaşık kızatları? Satmak burluğunu koyuyor. Bakatı neyse orta ben özüm tüler. Bizi ağlamacanı niyden bileli? Kovşak göryen öyden. Men oluyor oğurluk için girmedim he. Öz eten rahatlamak izlemek için etiyen men bunu. Siz bana anılmalı menim size. Bir-birimizi koğramakın yeke yol şu. İsteyeniz mi? Eğer de biz ağlaysan katı görme. Çatlet bu işi. Uyam. Köp sağ olun. Giyeceğiniz rahat olsun. Neyim oldu yağdan kovmu? Sana azar vermedi değil mi? Hem de rahat kovuy. Sana işlet demedi mi? Yok, yönü gurulacak olupdur. Allah'ın yok değil mi? Sen göğününe degen olsa var ha? Yok, hem de rahat kov dedim he. Yür, giroyu, yür. Neyme sen hosarsız ödeyem mi? Men var arkanda. Hisat bolmat dedim he, yür. Bir şey olmadı. Hisat sadece bolmadı. konuştuk. Dinle guruluştuk dedim he. Hayırdır Arif amca, Arif bir şey dayı, mi oldu? kovmu yağdaylanır. Kuday sıfatını versin. Oraya hemen gittim. Ne işin var? Kim neymişin var verdi? Ben özleyedim. Buradan yıla gittik ya deyip arada ettim. Alata deriyel hiç tat yok. Arasta kuvaten demala inip dışarı çıkaydım da. Şu yerde aylanyan mı? Ya da olur için gelin berik. Ham raptırmadı geldi. Olur mu neymişim ortalık? Men öz alatam özüme yetik. Düşündün mü? Özgür bir şey mi oldu? Bir dat bollu mu? Yok. Bolon da at yok uyam. Bırakma kendini. Hamdi Bey. Hamda. Hamdi Bey. Hamda geçti Sağ ol. oğlum. Uğurluk vardı.
size sonra verecektik. Şu wagt o zatdan wagty däl. Şu ýagdaýda haktyzyň soraňyz artyk degýär. Soňrak gelin, soň gelin diýen. Haýş edýän, soň alaýyn sorak jogaby. Orda. Kızım, şepağı duyuyorsa. Kızım ne hili? Gürleşer ýaly adam ýokmy? Hey, bir zat aydar ýaly adam ýokmuş daýdy. Hudaýjan, bir zat sözläň-de, aýdyň-da, bu ne hil hassahana bollugy? Kaka bolýa, özüň el al, gel oturuşdaýdy. Çydamly bol. Bahar gowata bolýa. Hudaýjan sabrymyz kendir. Bahalacan. Kim mağutayda? Anne. Gece? Ne arıyorsun Sen bir yerde ne mi öldüyüm? Hiç zat, yüreğim mutlu. Neredeydin bu Bu hafta çeli ne mi işledin? Näme menden hataba soraýan? Aýrylığımdan. Orsuzlarla Sen oğurluğun yanadın. Näme samraýan? Näme şolong ýyny düşüp barýanyny men görenden öýdýäňmi? Sen şolar ulanyp, korjunlyň öýün talatyň gerek, şeýle dämeje, ha? Terbiyesiz. Men bilen näil gürleşýän? Menin tek o derece düşenelrim. Men bilen gaýdyp beýtik gürleşme. Düşdüňmi? Ne yaptım? Men nämeler etdim? Näme etdim? O küçücük çağa dahyrin. Näme etdim men? Gel oturuştaydı. Bahar dertler senne bolaymaly mı balam? Bahar dertler senne bolaymaly mı? Üňe. Bir paçyk ahly ýagdaý sebäpli. Çağalygyň hödürini görmediň. Ne ılgap bildiň, ne de oýnap bildiň. Bahalacygym. Innem bu agyr ýagdaýa düşüben beýdik gynaýan balam. Hudaýa ýalwarmaň wagty däme näme? Ol boş gürläp edibiljek zadyň ýokdur. Şoň üçin küpürgetleme. İçim bagyrym ýanyp barýa. Men içimdäki ýanlygyny gelbir diňläp görüňe. Gelin. Onu sabır bilen içiň oduny öçürmäň wagtydyr. Beýtmek gerek, gel. Düşdüňmi? Beýdip danini hogdola çyp bermeli. Ölmesin. Men geçmişim için bir ölmesin. Ölmesin.
Hem bolya, bir daha ta bolya men kıydıma. Şepagat uyuyorsa bir zat bollu mu? Näme işsat aydan dok? Ne mollu balama aydın da. Köşeş kaka hiç sat bolmandır. Koşoş bollu. Ne mollu ka. Hiç sat bolan nedir kaka? Haýyş eden köşeşiň. Ödünü geli gördaydı. Şepagat uyuyorsa. Aytagyň nähili ýagdaý? Bollu. Daydıcan hiç sat bulun oğa. Jogap berin, näme bollu? Aydın diýen size. Köşeşiň haýyş edýän. Jogap ber diýen. Köşeşiň diýen size, köşeşiň. Jogap ber. Kaka beýtme. Jogap ber. Haýyş eden kaka, köşeş. Akbar hanım, Şahin ağa. sağlıkmı? Bäde näme işiniz var? Men neme? Men özüm marla daýjaktym bolin. Berde korjunlar mar eken. Olar bilen duşmak islemedim. Neme? Gyýyzlar yaralanypdyr diýerler. Oňa näme bolupdyr? He, ýagdaý gowjamyka? Ýagdaý agyr. Lukmanlar elinden geleni etdirler. Ölüpdirmi? Yok, Lukmanlar gowy işläpdirler. Ölümden halas edipdirler. Ýöne esasy iş inni başlaýar. Bu zatlaryň başyna kim duranyny bilmeli. Çağadat bolmadyk bolsa bolýar, ýylyny gorjap ýörjegim ýokdurlar. Mene beýle pikir edemok. Polisiýa barly maşgalaň çagyzy üçin bir işi beýle goýmaz. Maňa gelen habara görä geň galyjy netijeler barypdyrlar. O ne hilgin? Kapılar dövülmeýänler. Duýdurujy enjam öçürilipdir. Pulhana ansatçyk açylypdyr. Şoňa görä-de polisiýa iki adamdan görýär. İkisiniň arasynda birinji bolup biljek Ömür Korjan, ire şol. Beýle kim? Beýlekem öňkü öýe ýesi bolanyňyz üçin sizden görülýär. O ne hil beýle? Men miltet bilmeli ahyry. Siz elbette miltetmersiňiz. Ýöne adalaty bilýäňi-de gecejik zady gaty ul edip görkezýärler. Günäkär bolsaňyzam şuhany özüňizden aýrmany başarmaly. Şonu bilýäňizmi? Bilemok. Düşünürüp bilinmiken. Yoksam iş gaty bolaşar. Dogry diýäňiz. Korjunnyň ýanyny işlesemem, elimde ama siziň bilenlerin men. Duýgly ýagdaýda men siziň tarapyňyzdadyryn. Gyýdym, baharym. Gyýsagadım. Oňa tönje gyýdym. Gowlaşarsyň balam, jan balam. Gowlaşarsyň gyýsagadım. Ay, Hudaýa şükür. Balam bizden almady. Gowlaşarsyň balam. Hudaýa şükür. Hudaýa şükür. Köp şükür ece, köp şükür. Öme, sen öýe git, polisiýa bilen düşünüş. Ýürüň. Bolmany şol işi bitirip peýdan bir diýdim. Ruhsat berseňiz men gitmekçi. Sağ bolun. Sizem gaty adadyňyz. Sizem dilek edin. Bolýa oglum, sizem dilek edin. Sizem oglum buňlar gaty adadyňyz. Gaýrat edin, bu da geçer. Hudaýjan çaltyrak gutulawersin. Soňu düzü bolsun. Sağ olun ustam. Polisiýa iki şöhbeliň ýerine biri Ömür Korjan, beýleki öýüň öňke ýesi bolanyňyz üçin siz.
Ne yaptın? Sattın mı zatları? Delrediniz mi? Uwaka savaşmaka ne edip satalım? Polisiya ilki bilen bizim izimize düşer ahire. Bizi güymeyecek olma. Şun pullar isleyen. Bolup bilecek zatlar. Eger şunu satsak hemmemiz tutsak ederler. Akıllı hareket edecek bolmaly. Hiçimde şubha koymalar. Bana seyret. Yiğitsen bir giden zat bilen bir yaralı çağı var. Eger şun pulları getirmesen, can edip polisiya hemmesini yeka aydarın. Başarmarsınız. Özüňize men bilen bile yanarsınız. Düşdüňiz mi? Biz bir zat edip tıpar. Sen ne etjek? Tutsahanada ne edip yatjak? Poli şun isleyen. Gittik. Ecem gördün mü? Öten akşam gelmedi ödeyen. Yerden çıkan eşitmedin mi? Görüşelim. Duş şöyle gürleşmeli zatlar vardı insan köydek. Arif dahi hastahanadan geldi. Yağdayı kovu eken mi? Bir zat deydi mi? Arif dahi kovulaşıptır deydi. Hudaya şükür. Bir korcan çün şun yal begenip bilýän o. Uy, sen bağladyň bolýandyr o. He. Gürrüň çağa çyk barada var ya. O küçücük çağa. Oğurlar adacık işini oňoran bolsady, sen şu wagt ömür korjana göwnlük bermäge derdin. Şeýle dämi? Peri, alzyran oğurlara näme diýjek? Ol oğurlan kimdigini men tanayan. Biziň öýmede giren iki oğruy hemem Ecem. Çok çekeleştik. Bir olurdu, bir men. Näme bolanyn düşünüp bilmedim. Yüzlerini gördüňiz mi? Nereden? Hemmesinin yüzü yapıktı. Bak bir gören bolsa adam. Sonra vermeyin. Yoğum kellesi bulaşıp durur. Başka bir delil var mı? Barmağı yine gözleri devam ediyor. Yönen tek görünen daha da yok. İş yerlerimiz daş tuvarekten sonra ide ediyorlar. Gören var diyen mi? Bir komşu görüptür. Öğün yani iki tane adam araştıran eken. Yanlarına da bir ayal var eken. Ayal mı? Kim eken ol? Yüzlerini görmeyendir. Nevin ten bir zat aytsak bolýan mı? Bilemok Ömür ağa. Näme bolany bilmän galdym. Diňe gıykylyk bardy. Sesini eşitdim. Gelen wagtym eýem sowlun eken. Bilmän galdym. Oğlunun zatdan sağlığını tapdık. Ömer ölenem gürleşip anıkladık. Suratlarını köpettik. Bar suratları köpeltip beýlekleri de paylaşdyrın. Bir iyi tapmagy inanşyň. Üý töşüklük bolsa biz size hökman habar bereriz. Bolýa sag bolun. Sag bolun. Gel, gel. Üçüncüsü Zenan neydi? Kim ki o Zenan? Kim ki? Bu gatty bolgusyzlyk. Ecem beýle zat edip bilmez. Düşünen ok mu? Uyam. Näme diýen bilen ok. Olaň ýerden gitdi. Gözümden gördüm. Soňam polisiýadaky ýagdaýyny peremmilýä. Olaň oğurduklaryny anyklanan. Soňam Ecem sesini çykarmady. Innem korjunlary oğru giýirýär. Başga näme gerek? Hemme Ecem bolan olary. Yalan özgür. Ecem oň ýalda edip bilmez. Ecem oň ýaldatlara goşulmaz. Goşulýa. Ecem öňki Ecem däl. Soň eden tuğut ederin. Ýalňyş ýaň sen. Seni okuwdan kowdular diýip Ecem üstüne atýan. Ecem günäkär ýaly. Ecem bolmasa kim onda? Gidip polisler bilen gülleşmedimi? İstedi hem beni çözüp bilýärdi. Maň bilen baglanşykly ýeri ýok. Andyçýan, arazak bolup edemok. Ol oğurlary Ecem getirdi. Özür bolunny. Subut eder, ine görersiňiz. Görersiňiz. Bu işi bele adamın biri edipdir hamdağı. Öýi sizin ýaly bilýäniň biri. Belet kim etsin hemmemiz bir maşgaladan ahyrym. Ondan şüphemiz ýok. Ýöne her kimin pul gerek bolup şeytanyň gepine giden bolmagy ähtimal. Näme diýjek bolýan sen? Bilmedim de hamdağı.
Şuňa ýagdaýda adamyň kellesine her ýyl pikirler gelýär. Ilki bilen şöhkelenýän adamlaryň üstüne gitmeli. Onda da edir şu wagtyň özüne gitmeli, bilýäňizmi? Ýepi köpeltmede diýjek zatdan açyk aýtsana. Ömür beň eden zatlary, edaradan pulun oğurlanması, hyýal bilen gazetde çykan suratlar, isteseň islemeseň ömürde şubha döredýär. Aglyňdan çykanyny kulagyň eşitsin. Ömer oňy ýazatlar etmez. Dün akşam ol öýde de dälli. Şahin ağanky doğru bolup biler. Belki de bu işin bozuğunu bilip öýden çykandyr. Belki bu zatlar ýöňden gurnalandyr. Jiňe töhmet atmaktan ýadamadyňmy? Ýadamadyňmy Nusret? Töhmet däl hamdaga bolup biljek zatlary gürleşär. Bir jenaýat bar bolsa, günäli tapylýança hemme ýagdaýy göz öňüne tutulmaly. Gapy döwülmändir. Duýduruju ösürilipdir. Oğru açır bir zat edip aranmasyn. Duýdurujuň gizliň belgesini nädip bilýär? Diýeli onuň billi. Pulhanaň gizliň belgesini niden bilýär? Olam döwülmän açylypdyr. Bu bozak zat däl. Bu samsyklyk. Öz ýüzüne kas etmede. Bilip öldürecek bol diýemdi oga. Siziň toýdadyňyzy bilýär. Ýöne baharyň ir öýe geljegini bilmeýär ahyrin. Ozy ýakmak aňsat, ýöne söndürmek kyn. İslemese de bu işi edip biler. Ömeri menim gowurýan. Ýöne siziňem, şereketiňem awraýy biziň üçin ölen wajyp. Hudaýyň hak üçin kaka gözleriň aç. Hemme zat açyk görünüp dur. Ömerden başga hiç kim bolup bilmez. Şowuny alyp bilmedik pulny oğurlajak bolandyr. Düşünýäňmi? Bu edek men allygy düşmen. Günäsiz ogluma töhmet attyrman. Mesele ýapyldy. Näme üçin maňa beýleter edýäň? Näme diýäniň bilýärmiji? Näme tamakyllaýan aýrylyňdan? Baýlyňa iýin almaň aladas ne diýäň? Aýrylyňdan diýen peri. Ece. Men özgürem däl beýleklerim. Sen kelläňde näme pikiriň bardygyny men gowulýan. Sen uğratdyň gerek ogurlary. Çekinme. Maňa aýdyp bilersiň bardady. Bulaladany diňe özüň ötermeler. Men taňa kömek edip bilerim. Haýşy diýen aýday. Ýöne hiç kim bilmelerler. Diňe sen we men. Bor. Ine şular alypdyrlar. Polisiýa entegim tory edip ýör. Iki adam giripdir, ýüzlerini gören ýok. Ýanlaryna bir aýalam bar eken. Ony böküp geçäýdiňiz öýdýän. Hawa birim dinan eken. Sen niýe gitdiň giýjaň bir wagty? Maň pul mesele degişdir ýok. Jogap ber diýän. Men öz işim bardy. Edaradan pul oğurlandy da öz işim bardy gerek. Näme diýjek bolýan? Näme bolýa berdi? Bolýan zat ýok. Bir zat bolaýandy da ir üç ýüze çykar. Jogabyny berer. Näme diýjek bolýan? Aç gurlan. Ha? Polisiýa işgärlerini edara gurdyň. Olar bilen soň özüm gürleşjek. Özüm. Beýle bolar öýtüp pikirem etmendirin. Öýde hiç kim ýokdy. Gecejik gyz garşymyza çykmadyk bolsady. Ol akmaklarym ogurluk etmedik bolsadylar. Hiç kim bilmäkä çykjakdyk. Ýöne şu wagt hemme zat bulaşdy. Polisiýa işgärleriniň öňüni başga tarafa çekmede gapyň haçan kaktalar kakaýmaly. Uğur nädip başga tarapy ötgeçek Ece? Maňa kömek edermiň? Wagt edeýin ol nädip? Ogurlanan zatlar Ömer'in işlerini taşla. Günäni Ömer'iň üstüne atjak bolýarmy? Ýok Ece, bunyň bolmaz. Hiç kim muňa inanmaz. Şüphelen birem şoda. Şol öýden bir edendir diýip pikir edýärler. Sen bilen bolsa oňa arasy gowy, işlerine girip şular taşladan hiç kim bilmez gyzym. Onu Ömer tutsaňa salarlar da. Ece men goşuljak däl. Bu derejä ýetmedigen tek. Samsyk bolma peri. Hamda ogluna jeda bermez. Eger menligim bilseler bolýyn,
Men tutsoxanada çüýretjek bolup elinden geleni ederler. Esdiýäňmi? Eger beýtmän, birden ömür köteteler näme? Ol oğlunu bastırmaz. Bir etçek zady iki şapyk çalar. Gahar yatışar. Hiç kim oğlunu odatmaz. Kömek etçek diýdiňe. Peri, kömek etçek diýdiňe gyýdym. Eçeňi eliň bilen odatjakmy? Tamam. Bolýa. Dediğini yapacağım. Goý teň diýeniň bolsun. Teň diýişiň ýaly gydyrlar ömeriň otaguna taşlar. Sag bol gyýdym. Sag bol. Ece tuğrata näme etjek? Onu satıp o iki ağla samsan pulunu verecek. Yoksa olurum bana iş varlar. Nädip taşak bolýar? Bilemok. Bir uğrun taparına. İşler gittikçe çılçırmlaşya hamdaga. Wagt pikir etmänem diýen bolyn ýöne şol hukukçylyk bolsun. Ömeriň zenany bilmedik selen bolmasy gatynsymy çekdi. Esasanam o hakda gürlemegimiz isläne oýdýan. Bulam dilluşuk balygyna çalym edýär. Kim bilen dilluşuk? Gynansagam kelläme ýeke bir adam gelýär. Hyýal tynaf. Bol işi hyýal bilen edenler asasan bildirýär kaka. Şowun edaradan alyp bilmedik pullaryny şeýdi aljak bolandyr. Bolly. Meseleni polisiýa çöksün. Özüň anlamasyny kaka. Senem aýdan dağıtmamynyň şeýledigini özüň gaty gowy bilýän kaka. Ýönemen inanasym gelen ok Nusret. Delilsiz, zatyz ogluma töhmet atmaga men wujdanym çatan ok. Sebäbi sen inanasyň gelen ok. Ol sen gowy bolýan oglum. Bolly. Urany ur. Ömeri urup bilmedik şarpyklaň maňa ur kaka. Şu mesele bilen banan şykly gürleşmäni goýun indi. İş tutarýança ýeke gepem gürlemäň. Alat etmäň, ýakyny ağam garada ýüze çykar. Delilem çykar, başga adam. Okudan doymadyň baharjygym. Hani açsana gözlerini. Yalpıllayan gözden göresim gelýär. Gülüşün göresim gelýär. Doganyň seni göresi gelýär. Aç gözlerini. Sana söz berýän. Doganyň seni bu ýagdaýa saranlar hökman tapar. Otursak gowy boldy. Hyýal ýöne sen ýüräsiň gelýän bolsa, bolmasa biraz ýöräýeli. Sen ýaňda bar aladam ýatdan çykyp gidýär. Özümi gaty gowy duýýan. Bilýän hyýal. Men hemişe ýanymda bolmagy isleýän. Bile durmuş guraly, öýleneli. Yarım galan arzuwlamyzy bitireli. Inni aramyda hiç hilpiýatçilik bolmaz. Saýgyn. Diýen zatlaň gulaň geçdiýärmi, ha? Hyýal sen üçin eden zatlan bilýäňi. Pul maly mülki sen üçin pida etmedimmi? Sen üçin etdim. Men saňa ony etdiýmedim, ha, saýgyn. Ýöne men etdim. Gel öňkü günümde gaýdyp geleli. Men sen üçin hemme zat ederim. Gaýrat et. Ýok, saýgyn. O günlere gaýdyp dolanyp bolmaz. Inni gaty geç. Näme giç? Sen berdi, men berdi. Biz aýryşdýan näme? Sen bu diýäniň bolmaz. Biz gaýdyp birleşip bilmeriz. Saýgyn. Men saňa diýän. Meni ýatdan çykar. Biziň söýgüýimiz guturdy. Ýatdan çykarman. Çykaryp bilmen. Sensiz bu durmuşda men ýaşap bilmen. Gaýnanýan söýgü guturdy. Gaýdyp maňa jaň etme. Düşündiňmi? Düşünün o hyýal. Men el çekmen. Men hiç haçan senden el çekmen.
Peri gıydım, Gowmy ýagdaýlaryňyz Şahin aga. seni görenim mäli öňküdenem gowy. Nire barýaňyz? Edarada kiçirek işim bardy. Sizi öňrägem edarada görüpdim. Bugünler edara köp gelýäňiz öýdýän, ýöne gowy diýäňiz gelip. Sizi edaramyzda görmek bizi şatlandyr ya. Esasanam Nusret agany. Nüsret agany. Hawa. Sizi gören madyran gözleri ýanýa. Siz bilen gyzyklanýany mesemälim. Nusret aga ölenen näme? Öýlenmek başga zat, söýgü başga zat. Öýlenen soň söýgü ýokdur. On soňam bu derejelere gelen adam bilen bärde erbet zat ýoga. Durmuşyň hakykatlary şular. Dogry aýdýaňyz. Durmuşyň hakykatlary. Size üstünlük arzu edýän. Sizede. Merhaba. Salam. Nüsret bilen duşuşykdym. Nüsret ağa şu wagt ýok. Ýöne häzir gelmeli, garaşylýan ýerde garaşyp bilersiň. Haýyş edýän. Arma wöriň. Bar bolun. Polisiýa gelmeýänke edaraň işlerini seredelmi? Gaty gowy. Jogaba garaşýadylar. Maslahatlar jaýyna geçäýeli. Olar men jaýymda, men her alyp geleýin. Köp sağ bolun. Suratlary, şo töwerekleri elkärin sizden bir göz aýlarsyňyz. Hawa, hawala. Duşýançak. Per nämetdiki? Bulaşdyrmasa bolýala. Zaňyt göreýdimken. Be.
Bire gelle diyen. Saygın. Biraz gürleşeyli. Şarkı hanım, işler tekçeniz sünnedi, tapamok. He, çep tarafta. Bolya sağ olun. Bolya. Ha, sağ olun. Ömer, polisiye işyerleri geldi. İşin taşla gel. Bolya barayan. Peri, Nusrat ağa maslahatlar jayynda häzir çıkarlar. Siz şu taýda oturaýyn, garaşyň. Geçin, geçin. Gyýylaryň deňeşdirmesem netije bermedi. Satylma çağın beren maglumatlar gataz. Belki gyýylyň özüne gelen wagtda bize bir maglumat berip biler. Şoňa sen hiç saat etjekkämi? Oğurluğunun zatları gözlep yor. Oğurlarım o zatlardan dinjek olurlar. Şüphelenýän adamyň barmy? Belki belede adam edenler. Tanayan adamla hiç öýe girip bahara şikayet getirmez. Kapılar hiç zeper yetmeýändir. Gizli insandan bir gerekde bilipdirler. Ýagny ya oğurlar gaty ýokdy, ya da bunu belede adam edipdir. Bu bolup bilmez. Öýdeki adamlar hemme ynanylýan gowa adamlar. Oň ýallarda bulaşma. Men hyýal entem gowy görýän. Oň bilen bolmak, oňa öýlenmek üçin men hemme zat edip bilerim. Hemme zat. Eşdiýäň men onu söýýän. Hemme zadymy. Hawa. Ma kömek edin. Maňa ýol berkedin. Menim size kömek edin. İsteseňiz hemme zat sizinki bolsun. Hyýar üçin öň nämeden bilýänsiňiz. Häzirim şudur etmäge taýyn. Hyýala öýlenen unym hemme baýlygyň sizinki bolar. Maňa gelse bolýar. Şoň pulhanamyň gapysy soňuna çeli açylar. Siz maňa kömek edip biler misiniz? Haýyş edýän, kömek edin. Hyýaly maňa durmuşa çykmak üçin siz onu arıp biler misiniz? Hyýaly süýenim näde bu edip bilerim men size. Aýtsaňyz lan men näme deýin? Maňa kömek edin. Maňa kömek etmeli bolsun. Korçonlary pete gaçyrmaga kömek etmeli bolsun. Armalmaga kömek etmeli bolsun. Bu hemme zatdan has gerekli. Baýlygyň maňa gerek gel. Men armalasym gelýär. Düşündiňmi? Men bunu düzeltip bilerim. Hemme zat edip bilerim. Ýokma. Bir uğrun tapmaly. Biz bilelikde korçonlar ýok etmeň ýoluny tapar. Gözler, sorar, kapan kurur. Yönü el üzmür. Hıyarlan el üzmeyşin ýaly. Munnunam el üzmürsin. Düşündüňmi? Korzonlardan ağralan günüm sizi toyuňuz bilen utlar. Eşitdiňmi?